güçlü siyasi proseslerden biri bu şaýloda, şonçun şaýlo örnek düştüğü jakynda bilen Kırgızstanda mesela üçün şaýlo sistemasyna, şaýlo hukuguna razı bolmagan raz. Hem özünü seýiyor, öňkeni köpçülük Kırgızstan jiranlarynyň şaýlo bozulada, şaýlo sistemasy bizdin altynaka konumy tawagan jogap berýär, şoň üçin uş masale koňşuluk katlandy. Negizki böýgöli maslahat şontal kolga çaldı, şoň üçin daha uzun oýmak bolýar. Eň birinçiden bu şaýlo bölüminde şaýlo degen bu bayağı tüz demokratiýanyň turçaksy, şaýlo degen saýasy sistemanyň söýtülen negizgi birden bir kural, şaýlo bu demokratiýa, şaýlo degen bayağı saýasy elitany tanydap, ana şaýlo ana şu hyzmatga atlandyra turgan koğumduk saýasy institutlaryň şaýlo atlatdy. Demokratistanda yetişmeyen jara değil. Kırgızstanda şaýlo yetişmeyen jara en birinci adamların şaýlo hukugu buzulup kalan. Şaýlo hukugu öz 5 negizgi prinsipten turar. Şu 5 prinsip bizdin baş mizanın ilkinci öýmesinden turar. Mesela üçün şaýlo degen jank boluş gerek, şaýlo degen teň boluş gerek, tüz boluş gerek, tike boluş gerek, ana şaýlo degen jaş boluş gerek. Şoň üçin en birinci bayağı şaýlonyň birinci men aýdyp ketdim, erkin şaýlonyň birinci prinsipi bu bayağı jalp şaýlo degen. Jalp şaýlo degen ne? Jalp şaýlo hukugu degen Kırgızstan jiranlary şaýloga jana şaýlanyňa hukukda. Ana şu şaýloga jana şaýlanyňa hukukda degen negizgi prinsip bizde buzulup kalgan. Egerde kaýsy sebepler bilen sen hizmete düşmeye kalsan, kaýsy bir sebepler bilen sen saýasy partiýanyň müçesi bolbay kalsan, şu şaýloga çykýan sen şaýlanyň hukugyň jok. Andan başka da bayağı bizden nizamlarımız için biometrik malumatlar da bütün çoğunca şaýloga yaranlar girip yalanlar. Andan başka bizden dışkı migrasiya çıkanlar, dışkı emas, içki migrasiya alganda da kaýsy bir toğ alınbaydan şoň üçin bu birinci şaýlo hukugynyň birinci prinsipi buzulýar bizde. Ikincisi teň şaýlo degen bu bayağı bir şaýloçu bir dowuşgoý boluş gerek. Andan aşkında geminde gerek jok. Buna şundaky bizde teň şaýlo degen sistemasy prinsipi negizgi buzuldan gene jönököy grajdanlar, jönököy jiranlar özüniň dowuşun berip, biroq bayağı oşulmakda partiýalyk boslar, liderler çoğumuz şaýlo protestine katışkanlar ular bolsa, teň dowuşdan aşyp ketip buralarda paýdalanjak. Bu ikinci prinsipiniň bozuluşu. Tike şaýlo degen bizde jok. Bizde Kırgızstanda şu tizmin şaýlo, men ikinci şu tizmin içinde kim deputatlyk mandat alat, kim alбай alat, аны bolsa hiç albaydy. Jaran jönököy jaran bu masalanı hiç albaydy. Şoň üçin men eň birinçi ýerler Kırgızstanda bu şaýlo hukugynyň negizgi prinsipleri buzuldy. Bu birinci masale. İkinci masale bizde şaýlo grösü dep koýat. Şaýlo grösü bargan saýyn şaýlonyň grösü bu bayağı şaýloga katışa turganlar üçin akça salyş gerek. Ana şu karajy masalesi çıldançylyga kymbatdaýatdary jönököy jaranlardyň buga mümkinçiligi jok. Şoň üçin şaýlo grösüniň girgizүү mexanizmi menen myzamga jol tosma bolup kalgan. Şoň üçin ikinci masale şu iki masalanyň negizinde tutuldary hazırky wagtda mysal üçin şaýlony jakşyrtып ötküzüp boýunça kanday oý pikirler etdiler. Mysal üçin eň birinçi bayağı şaýlo proporsional sistemine alıp kalsın. Şöyle bir vakta preferensiýa aklap koyup, mysal üçin şu tismedeki adamlar tak koşa çıkaraklar. Şol boýunça 3%dan 9%ga çeyin. Hazır 9% koyup koýuşdy. Bu ýüleginde prezident kol koydu. Ana şol boýunça daga tutumsuz bolupdary şol 3%ga düşürýüz, 5%ga düşürýüz diýip, bu masalalar meňçe bayağı şaýlo myzamynyň başka yetişkinlikleri, başka hemşirlikleri çok oldu. Hakkında negizmine prinsipleri soğutak toplayız. Şoň üçin menin oýumça biz kolumda demokratiýalyk önüp düştü.